Gepli araşygat. Hormatly tamaşaçy, häzir saňa meşhur kino aktýor Jackie Chan'yň Oscar baýrak gowşulyşy barasynda sözden sözüni ýitirýär. Jackie Chan'yň aýdan sözlerini terjime eden hem de onu seslendiren Azat Döwranow. Akademiýa bayragy. Men häziren bärde duranmana bilemok. Bu welcome diýiş bolsa gerek. Öňler Oscar baýrak gowşulyşy barasynda her ýyl hakam bilen tomaşa ederdim. Käbagtlar bolsa ejememiz bilen görürdi. Şonda elmedama hakam, oglum, sen kinolaryň bilen dünýä boýunça bir näçe baýraklar aldyň. Ýöne sen haçan hut şu baýrak alarsyň diýip sorardy. Menim hakym ýüzüne seredip gülüp, "Haka, men diňe uruşly komediýa kinolaryna düşýän" diýip jogap bererdim. Bir näçe ýyldan soň şeýdip Gollywood'a geldim. Bärde ulu studiýalar we rejissýorlar bilen duşdum. Soňra bolsa dostum oýuny, ýagny Stallonanyň oýunyna oýnaşdym. Hawa, bu 20 ýyl mundan öňde. Şonda men bu gecejik owdan bary onuň oýunyny göremdi. Ony elim alyp, awşap çykdym, aýtgak gördüm. Görsem häzir onda men barmak ýetirip durandyr. Hawa onu saklapdyr. Şonda men özüme menim edil şolary ýalany seýänlidim. Muny size aýtýan çünki adam diýilen halyk ananmazak bolýar. We ahiri 56 ýyllyk kino industriýasynyň 200 hem köp kinolardan we bir näçe döwlet sümklerden soňra bolenlemenki. Men dowduk mekanyma, göbek kanymyň daman ýeri, bir näçe garawarlyk eden ýerlerim, ajaýyp Gongkong şäherine we öz watanym bolan Hytaý ýurduny ören minnetdardyryn. Men özümiň Hytaýlydyma oýsanýar. Bu şeýle hem maňa şunça ýyllar bir näçe zatlary öwreden we meni agyjygam bolsa meşhur eden Gollywoodda da sagyrsyny aýtmak isleýän. We maşgalamma aýalym Joanna, oglum Jayce we döderlerine şu ýyl 40 ýyl ýubileýi bolýan Jackie Chan stand-up'yna aýratyn sagyrsyny berýän. We ähli dostlarma maňa eden kömekler üçin ak ýüregimden minnetdarlyk bildirýän.